Assalamu alaykum hormatly dostlar, hanımlar we jenatlar. Inha şuun bilişimiz ýalyk. Mekan Show talantlar gepleşiniň 3-nji bölümine başlaýat. Elbetde şuun bizde mehmançylykda suratkeş aýdymçy Fikirlenem zok näme garaşaýar tir bary garşy bolsun bize Allah'ım sana ýet. Diýsen talantly oglan Azim. İl içinde Azim diýip tanalýar. Assalamu alaykum Azim. Wa alaykum assalam. Şükür özüňiz näle? Şükür go. İlki bilen sag bolýasyň belýa. Şolaya çaqylym kabul etdiňiz, gepleşmege geldiňiz. Gaty ören minnetdar. İlki bilen bir özüň bilen tanışdyraýsaň. Aýna şu kardeşlerimize, watandaşlarymyz bilen. Men dogly adym Derýaýew Abdulmuhammed. 1993-nji ýyl. Doglan ýerim Aşgabat, ýaşaýan ýerim Aşgabat. Azim, diýjek bolýanym, il içinde has dogrusu watandaşlarymyň arasynda medeniyet älimine sen aýdymçy diýip tanalýan, has dogrusu raýapçy diýip tanalýan. Ýagny watandaşlarymyň içinde de ökde suratkeş diýip tanalýan. Sen şol kärleriň ilkinji haýtyna başladyň. İlkinji ökde surat çekmeni başladym. 2004-nji ýylda şo surat çekmeni başladym. Soňra uje 2005-2006-njy ýyl aralyklarda da aýdymda da özüm barlap gördüm. Tuğulem, onladım talant diye. Yani bizim maglumatlarımıza göre. Ben öyle öylenen iki tane pervendim var tuğulemi. Maşgalada neçe doğun? Maşgalan arada görürüm verayken. Maşgalamda 5 adam, ejem, kakam. Özümden uli ayarlığınım mı? Sonra men, son gıyızgiyim mi? Tuğulemi. İki gıyı bir oğlun mu ala? İlki seni şu surat geçe neyme kuvvetlendirdi? Neyme şuna sebep oldu? Şu ilki bilene doğrusunu aýsam şu 2000-nji ýylda 1-nji klasa gidýän. Soň mektepde öwrüm başlamda herkil sapaklar datlar bar. Tam aýdym fazydy, matematika, algebra ýene şonu surat tapaga ýeteni özümde üns berip başladym da. Özüm ol bilip emedilýän datlar. Prosto hemme klasaşlamam surat çekýän, menem surat çekýän. Haçanna men öz suratymy muallimime görkezemde, şu 1-nji klasda. Sen suratyňda sen öz zekiniň var diýär, sen bu zady ösdürseň, może bit sen geljekde bu zatlary hasam seriozny näme edip bilersiň diýär. O wagtda men ken seriozny kabul etmedim oň diýen soragyny. Ýöne haçanna 4-nji klasda 2004-nji ýylda maňa ejem plastilin alyp berdi. Plastilin bilensiň da näme renkli oýnadan. Men ara aslında Çeperçilik Akademiyada ya da Yörüýte Çeperçilik Mektebine renkli plastilinler ulanlanok da hemmesi bir renkli ulanýar onlar. Hemmesi garýalar bir opşum takoy ya temny svet bolar ya da bir svetli svet bolar. Menim şu datry bilmenim, hemme plastilinler renklerini gardym. Şo ýanky plastilinden men mahtym bolup ragyň şekilini ýasadym. Vidat şo wagt ýaman gowy bolanmalary, uşo ýadyma düşenok naskolky nähilek ýasanmam dogry ýadyma düşenok, ýöne şo wagt ejem görüp näme hayran galan ýadyma düşýär. Şol sen ýanky plastilinden. O plastilinden mahtym bolup ragyň hekelini ýasanmy ejem görüp hayran galypdy. Soňulum bizde aslında meňne tohmumda da adymda da hiç kili suratkeş, hiç kili surat adam sam ýok. Şonu ejem diýdi. Eger de bolsa diýe, şu men seni Çeperçilik mektebine gitjek diýe, sen şotak dalaşkar bolup tapşyryk gör, belki bolar diýdi. Soň 2004-nji ýylda 4-nji klas tamamlandy. Türkmenistanyň 5 Nural adına çağalar çeperçiligine men dalaşkar boldum. Hem de şo taýda nakkaşlyk fakultetine okuýardym. Bu çaýda men öz orta mektebime gatnaýardym. Orta mektepden hem çykyp hepde de 3 gün 5 Nural adına çağalar çeperçilik mektebine de okuýardym. Şolar ýalygym mene uzo men suratkeşlik ýolum başlady şeýle. Tuğulem. Ene görýän bolyn gaty bir üýt göşükde, mene başda bu zatlary düşünemokdym. Men başda pikir etýärdim bu zatlar printerda bir zatda çykýan gaýtdym bolyn. Ondan soň hemmet öýdi işin dor dämi? Tuğuleme gaty malajes, men gaty gowrym etdi sebäbi men öýdüm çaqam okuwçyda surat çekjek bolýan opş bolanokda imberkde prostoy suratdan çekip bilem. Ýa menem edilýän başlandy. Edil bular ýalatdyr. Menem edip bilemokdym. Soňra şo ýanky opyt diýip bir Höwesem artyp, opyt çöpleýän, uje sen bu zatlara ýöneköý höweslendim. Uje buňa öz käriň alyp seredip başlandy, uje bu zatlara edip başlaýan. Indi aýdyşma ora. Iň esas käriň
surat çekmek, doğru değil mi? Indi en esasy kärin surat çekmek bolsa, sen ikinci käriňem ýanky rap okumak bolýarmy ýa-da DJ bolýanlarym ýa-da ol hobbiň bolýarmy? Sebäbi tuwulymy rap okumakda top 5'e arkaýna giren tuwulymy söz ýok. Dinläp gördüm aýdymlaryny, ünsülüçi manyda we mazmuny ma DJ bolýanlarym. Şu rap bilen surat keşliň bir aýdyp beräýsin. Aslında reva näkilek başladı. Reva doğrudan ýanky sen doğru diýişiň ýaly. Hobby oňa gurrun ýok. Men hiç açanam rap suňda edil bir professiýalyk seredemok. Ýöne şu zady etmänem bilemok. Men şunmaýdan köp men arasynda ýene surat keşlik kärmem ýöredenim bilen men arasynda rap suňda hem aýtdym, ýene bir küçük ýyl taşladym, ýene de aýtdym, şoňa alagan bolup gördi. Ýöne ahyrynda şu wagt indi şuna ýetip men 100% düşünýän toşlap şu işem var hiç kili nemeden daja var какой-то wagt az wagtly goýýaňam bolyn ýöne sarony ýene de başlaýan da ýydynym. Revnet başlanýarly. O da şol ýanky ýaňvyr çepersik mektebe girdim. Uza onda da bismillah okap başlapdym. Ýöne men elik okuyan orta mektebimde ýöriteleşdirilen orta mektepdi. Mojbit bilýänsiňiz siz ol mektebi. O mektepden başga da şu rapda tanýymal adamlar çykdy şu mektepden. Has doğrusu atlaryna adak geçäýsen. Atlaryna adak geçsem, ýagny Mät, Mäden diýip tanýarys. Mät, Iska Muslim. Ýöne o wagt mysal üçin Mät ýa-da Iska Muslimden başga da bady oglanlar utaýdy rap okuyan. Olaň atlaryny sana bermeli tuwulymy. Ýöne esasy ýaşaýan owamdy. Şo ýanky ady Merdanna, bizim öýümüz adymyzam ýakyn. Günne de почти что можно сказать то, что men on gözüniň aldyna ösüp ulanyp zat etdim. Köp zady rapda Merdanyny öwrendim özüm. Has doğrusu halipa hukumunda bolýada. O Merdana halipa diýsem ýalňyşmyň 100%. Köp zady Merdanyny öwrendim şo wagtlar. Sereden beýle oglanlarym gidip otur ýazýarlar, aýdymlar zatlar. Şo wagt ýoş-ýoşdan rap industriýe dörep başlapdy. Şo wagt ýadyma düşýärdi men. Ondan öň kän ýokdy, bardy. Ýöne edil bir o zatlara kän seriozny kabul eden okdylar. Iminne şol rap sunudyň täze basganjagy şo taýda başlandy. Onam şu wagtda men bizi görýän adamlar näşe sözlerimi eşitdim 100% hakykatdy, onu toşna bilýärler. Şo wagt birinji aýdymdan ýazyp başladym. Şu wagtda çenni. Ya dowam etdi, doğru dämi? Assalamu alaykum hormatly dostlar, hanymlar we jenaplar. Men sizi şu gün Viktoria ullary bilen has ýakyn tanışdyraýyn. Diýsen ajaýyp ýakymly odan ullar. Give me that cheddar, we getting Rico. Big money rolls like burritos. Give me that hot sauce, no pico. Give me that, give me that. Ene hormatly dostlar, görüşimiz ýaly öz ýakynlygyňyza sowat bermek üçin Victoria gullarynyň islenlik görnüşde gullar hemde mişgalar bar. Give me that. Ene hormatly dostlar, size bilemek ýöne Victoria gullarynyň mene öz gulmy saýladym. Give me that. En azim, DJ bolýanlarym tuwulymy sen surat çekýän, aýdym aýtýan. Ene günüň dowamyna aýdym dinleýänsiň hökman, aýdymy dinläp hinlenýänsiň. İlkinji ýazan aýdymyň näme barada? Doğrusu aýtylma ilkinji ýazan aýdymma, ona edil hemmek iş dinläňok. Şunma özümde de ýok, olaydım şu wagt. O 2005-nji ýylda ýazylan aýdym. Onu köpimiz bilýär, onam şu belli tanýymal şol звук rejissor ýazypdy, Nikolay Yakimov diýip. O, Nikolay. Kemmämiz şonda ýazýardyk da aýdymlarymyzy.
Ýöne çynny aýtsam olaýdym edil bir diňler ýalaýdym adel. Evet, temadyn näme barady? Ay temasy aýdýan ýanky diýişmelik ne rap sunoty edil şo wagt başlatdy. Hatça ondan öňen bady ol bärde aýdýanlar bady. Neme dizayet wady, ne şo men bilişme wara edil şo wagt dizaýdyň aýdymyndan başga o wagt hiç kim diňler ýalak däl. Dizay. Yo, Ta hakdan ýadyma düşýär. Hawa hemmemiz dinleýärdik, onu halipa hökmüne de kabul edýär. Ýöne soňja şol ýanky täze basganja başlanyny mene edil bir konkretni ol edil bir şol industriýa gapyny aýagym bilen depip girdim diýip biljekler. Edil on ýala bolmady. Birinji aýdymdan 10-njy aýdym meçenni edil bir. Tutan aýdym ýok. Ýok, ni toşda tutan aýdym, olar ýyllary görkezmänede özüm neme diýdim, sebäbi şo ýanky diýişmeli. O zatlar bize öwreden ýok. Özümüz Amerikan исполнительleri, rapperleri zatlar dinlep özümüz ne diýär kalar rap. Вообще näme etmeli? Ne mysal üçin aýdymda hemme zat понятно. Tam her aýdym üçin öz bellice raboçy tanalnysy bar. Minus üstüne heng tapýarlar, soň goşgy diýerler, aýdýarlar. Rap bolsa tak açylmadyk kitap üçün. Näme etmeli? Получается şey с нуля görüldü. Özüm aýdýasyň ýok, birinji aýdym. O teman gece. O teman geçik gowurdy. Gowur. Ýöne bir ýatlap ýylgyrmak üçin gowutar. Gowdar. Sebäbi öwrünle ýigrenli. Edilýär. Indi şo döwür gidip bördüň. Ýaşynjy ýyllarda şo döwür? 2005-nji ýyl. 2005-nji ýyllarda. Sen özüň ýanky aýdyp geçdiň ha, daşary ýurt rapperler diýdiň ha. Şol aýdym dinleýär. Daşary ýurt rapperlerden gurunsyz The Game 50 Cent o wagt hemmek şem dinleýärdi 50 Cent'i In the Club aýdymy da çykypdy ýa-da o şonu birinji gedek dinleýärdi prem beyning neme diýdi. Ilkinji gedek ne şo rap eşitende, bira şol Eminem'in Slim Shady aýdymy şo 50 Cent In the Club. Soňra dalşa şol 50 Cent'in This is how we do the pride mı? Şo taýda da The Game tanadym şo. Şonu The Game'in sesini eşitip hasam on aýdyşyny ýadyny gowurdum dänim. On başga aýdymlaryny tapyp wady dinläp takminan 2 ýyl dinledim. 2 ýyl 3 ýyl bispirýän hem aýdymlaryny ýat tutýansam. Hem de ne şo häzirki wagtlar bilen häzirki wagtlara masaň şo wagtky aýdýan rapperlerim. Olaň içinde de kän adam başga dinleýändem. Ýöne iznaçany dinleýändem şolardy. Iznaçany dinleýän şolar. O Eminem 50 Cent The Game. Inni şolaň içinde sen öz garaýşyňa görä haýsy bir dinleýän aýdymçylaň, ýa-da rapperlaň nomer açynyp gatap etdi. Şoňa hiç hilek beýlekler taý gelenok diýip baýdyn tak kiretdi. Ya bu soraw geçäýär ýelini. Ýok, bu soraw geçmeseňem boly. Şo soraw bar men başgaça da düşünürjek bolýan. Ne mysal üçin ara bärde de köplençine biziň ýurdumyň çägine de şoňalyk sorawlar ýüze çykýar. Köp kişi soraýar, şo türkmen rapperlaryň içinde sen üçin kim number 1 mysal üçin. Öz aralaryny dinleýijilerim gürleşýär. Türkmen rapperler üçin içinde sen üçin kim number 1? Tam olmy ýa-da bulmy beýlikmi? Ýöne adamda bir zat bar, şo türkmençe terjimesine bilemek fkus diýilýär bolay. Fkus. Ol orslar rus dilini aýtsaň, afkusach ne sporet diýär. Ne mysal üçin Game'in подачасын алyan, Game'da ne bolý уже агрессивный rap diýär onlay. Агрессивный 50 Cent'in уже более расслабленный. Onu в основном kim по большей части расслабляться etmän gowurýan adamlar şonu dinläp näme diýerler. Spokojno kän nämeden o. Уже Game'in başgaça. Ya da Exhibit'in kim уже более агрессивный diýär. Ol men nähilek dinleýän olar bilen öz настроениýama görä. Mysal üçin men sport zaly gidip trenirovka da etmäne gidýän, o taýda уже конкретно агрессивный zat dinleýän bilen. To что organizmde testosteron da atgalýan ýene. Aýnada bывает, mysal üçin spokojny atmosferada oturýarsyň, bir hiljek спокойствие, как говорят, chill out diýerler, когда на chili. A вот şonu уже более спокойно dapdyr dinleýän. Men diňe rap däl, men klassikada dinleýän özüm. Men şo imенно aýdym sunotyň içinde praktiski
hard rock'tan başga любой жанрым dinläp bilen. Hemme dat öz настроениýama bagly. Sen ödüň şuma arasy gurläp, düşünýän, gurlaşyp bilýän, terjime edip bilýän, näçe sanyk dil bilýän. Rus dili, öz ene dilim, ingliz dili. İngiliz dili. Azim, ene biziň bilişimide görä, ene tuwulymy sen daşar ýurt aýdymçylar, aktörler ya artistlaryň tuwulymy ökde suratlaryny çekipsiň. Şo suratlary, şolaň özleri görünne, nälik bir geňalylarmy, şo saňa bir özüňe näme diýip ýazylar şo barada ýaman bir naýlat sorok elde şo sorok berip tuwulymy we görüpdirler-de ýanky surat çekişlerini zaten iyi diyecek koyan köp adam maňa diýe tuwulymy daşary ýurt Instagramda diýe köp ýanky Instagramda ýurtyp pitişgazyk bolýar-a. Şo ýanky ofitsialny pitişgazyklar bolýar. Şolaň özleri hem tuwulymy like goýupdyrlar saňa. Köp adam aýtdy, şoňa like goýupdyr diýip aýtdylar da öz suratlaryny görüp, onu значит действительно sen şo çeken aýdymçylaryň, aktörlaryň, artistler görüp görmelsine görüpdirler. Like'ım basypdyrlar. Şolaň özleri bak görünne näme diýip geň alyp kommentariýa bir hiljek ýazdylar mı öz liçkaňa näme diýip ýazdylar şo barada görüňmesen. Şo barada aýtsam ýagny ilkinji obratny reaksiýa, feedback ol galamda bir surat çekdim biriniň portretini. Ol şol Orel Reshkada Alina Ostrovsky diýip bir ведущий bar. Alina Ostrovska. Şo suraty men prost telefonuma düşürip, on videosy ýok. Entek videoda düşürüp başlaman wagtlam ol. Ýöne şo suratyny çekip uğratdım on özüne, edil mene pikirim etmedim toşta bana jogap bererdi adedir dip. Birden ol gördü, o şo liçkamda like'ım masy, publikasiýasam bardy o wagtla, publikasiýasna da like basdy, şonu brado olok tanışyp gürleşdigem. Öde bilen. Ну, как обычно, да, типа, молодец, мне очень понравилось, да, типа, неметtiler. Но, конечно, ondan дальше постоянно gatnaşyp, da, edip ýörtýär, ýalançy bolar, ýöne şo wagt gürleşip, da, nemetdik. Oňulen. Nä şol ikinji gelek şol ýaly feedback bolanma. Olam ýagny haçan videolarym düşürüp başlamdy. Günlerde bir gün prosto özüm bir netije gelim da şu çeken suratlarymı şu illere prosesini görkezim bilen nähilek bolýar. Nähilek edip bolar diýip. Soň bir gün şol ikinji gelek bir gyz bar. Ol Amerikan Birleşen Ştatlaryna Nova Orleans, Täze Orleans'na ýaşaýar. Täze Orleans'na. Ol aýdymçyň ady Down Richard. Down Richard ýöne siz onu tanaňyz. Men pikirimçe täbärde köp kişi bilen onu. Ýöne olam gowy aýdymlar badary. Özmen diýişmel klassik aýdymlarym köp dinlenýär. Ýöne ol hip-hop janrda daýdy, hem de başga janrlarda daýdy. Birinji şoň suratyny men suratyny çekip şoň video düşürmäne bir makul bildim. Onum amala aşyrdyk. Soňam onu internetde şol Instagram'a goýdum. Как обычно edilşälik onu belläp, hem de on lichny сообщенияларына da uğratdym. Olam gördü. Şoň bilen biz tanışyp, şu wagtda çenli käwagt internetde habarlaşýar, gürleşýär diýsem ýalançy bolmaryň. O siz может быть bilen näil tanaýardan. O ýygyň Tayga bar rapper. Tayga. Şoň bilen bilaýdan aýdymlar bady. Danity Kane bir gruppa bady, 3 tane aýdym aýdýar. Şo gruppaň agdalarynyň biri şo ýa. Oň bilen jikme-jige aýdyp durjaklar. Тоже вот şo ýazyşyp nemetdik. Ol sorady menden sen özüň şahsy serige açasyň gelenokmy diýip belki mysal üçin Täze Orleans'a gelip bizde bärde suratkeşler kän gelseň seni kabul ederiz. Sergi gurnaşmana kömekleşme bolsa olatlar emedersip şonýalyk nemede urwinni dialogumyz gitdi. İyi boldy, şuň üçin hem şey habarlaşyp durýar. Ýene aýtsam The Game, Busta Rhymes, Sami Yusuf, Aleyna Tilki. Hemde käwagt men Instagramda stories goýany. Aýdymlaryny, zatlaryny atmyçady diýen goýan nemelenmady. Videolaryny snimady demek, ýöne şeýle çeken suratlaryny çekip olarym atmaýat geden köplenç käwagt olarym görýärler.
Skriptani. Yo, köp kişi bile kim rap dinleyen bolsa Skriptani'den kimdigini bilerler. Jah Kalip. Jah Kalip. O Jah Kalip. Bir gerek stories koydum men. Hemmesini polunu görüp çıktı. Men onu yürüyüp napayım screenshot edip alıp kaldım. İnternet platformasında bizim bilişimde göre, yani YouTube kanalında sen bir videon var, tuğulümü. 3 ayın içinde 5 milyon prosmotr alıptır. Şo ne edip bolluqa, daşy has doğrusu şu maat 5 milyondan geçip gidip duruyor yani. O bu 14 milyon. Şo yankı videolarını düşürüp başladım men. Onu dinge Instagram'a koyadım. Instagram'dan daşary VK platforması şo taq koyadım. Ýöne o taýda ken nime adam görenok. Nu men pikrimçe däre o wagt. Näçdan şu döwür, şu videonu goýmagyň näçdan patpişiň vardy YouTube kanalyna? YouTube kanalym wapşe ýokdy. On umuman ýokdy. Ol hemme şo gyz wagtyň içinde olup geçdi. YouTube kanalym ýok. YouTube kanal ýok başda. Men şo mesela aýdyp berzek bolan şo nähilek boldy. Akın mar diýip bize PR kampanya var. Owa. Ki bilýänsiňiz, on generalny direktori Maral Deze şo taýda köplüň başga da kärdeşlemi, ýagny şo media sferada da hökümet. Aýnulan tanaýansyňyz Murat Molla var. Şo taýda Murat bilen bir söhbet geçirdik-de kimi öz aramyzda şonu olmagy maslahat berdi. Senne videolaň bar diýdi. Tuğulemy diýen normal kaçtyn ýagdaýda ýerine ýetiren işleňem gowy. Näme üçin sen şolary YouTube'a goýaňok diýdi. Men suratkeş bolanda özüm dogry düşün. Näşe bolsa aýdyn, suratkeşler edil bir gatry internetde ýene o zatlara ken neme beletçiligi ýok. Owa. Men wapşy umuman tozy köp zady şolardan öwrendim-de. Özüme wapşy bilemokdym. Şonu şey diýdi bolyn, bir hil kellämde galypdyr. O wagda ýetemde men uje gizet 8 sany videom bady. Şonu bir gijede hemme videolamy hemmesini bir güne zagruzid ettim. Prosto şey dip koydum, ay bollu, ondan soň bir gün bir daha sazlar reklamasyny zadyny eýders diýip otyrym da, işe edip ýakdan çykýar. Ýöne soň takminan 25 kesetçilik bir aý diýip alaýly. Ine şo wagtlaryň arasynda maňa doganym, şo aýallygynym bar diýdim. Aýallygynym maňa screenshot gurdy YouTube'dan. Şoň prosmotrlary uje 500 miňden geçipdir. 500 miň. Şo bir videom, ýa-da o videom bardy, adjelini aýdyp berer, nähilek bolu nähil. Şo taýda şol hemme 8 sanyk videoň içinde bir videomda 500 miň prosmotr bolupdyr. Patpişiklemem ýa-da 10 miňden geçipdir. 10 miň bir aýyň içinde. 25 gün bir aý ýetenok. Bir aý ýetenok, o ýam 10 miňden geçip gidip. 10 miň patpişik. O da ýekece videoň eden işde şol olama screenshot gurdy. Nime azin keypine maý bulatdyr diýip soraýardy. Menim Fereden pikir etdim. Montaj edindirler. Bu dünýada bolmany haky ýok. Ýazydan garaşmadym şu ýagdaýda. Ýok, absolutny garaşamak. Dünýada bolmany haky ýok diýdim-de, jogap bermedim da, şoň gurulşaryna diýdim, öçürdüm. Başga da tanışlym ugradyp başladylar screenshot. Ýene bir küçük gün geçýär. Ojo haçyny 1 milyona ýetenni olum edil konkret ýakyn gatnaşýan dostum, tanışmam däl ol. Men şeýle käwa salam felim. Şol maňa screenshot ugrady Instagramda. Azim tuğuleme ýem 1 milyona ýetip dur, atla diýip şey men seretdim. Aýny bulguradan bolsa da zaş alyp YouTube'a ýerip gördüm şonu özüm. Girýän hakykatlarym o taýda 1 milyondan gowrak prosmotr ýem. Bir aý boldy gidip. Patpişiklerim 10 miňden geçip 15 miňe ýakynlap bar. Menim düşünemok. Indi birinji şo näme doýgular başdan geçirdim. Ay oturdum, pikirlenip, ay 10 minde prosto oturandyryň pikirlenip, o näle beýle bolýar. Näde beýle boldy wapşy. Akazyýetsa şu YouTube'un öz nemesi bar ekeni, ol popularny poiska berilen adamlar bar. Aha. Şo taýda çeken portretim, o wagt şo ýyl konkretny popularny bir gyz çekdim o suratda. Filipinde ýaşaýan. Belli TikToker şo. Şol YouTube'un öz algoritmine düşüpdir şo video, ýalňyşmasam. Art algoritmyň içine, ýagny nirde şol ýagly renkler bilen çekilen suratlaryň içine. Onam şey edip aýlanyp, ýam Amerikada adamlar görüp oturan, Ýewropada adamlar görüp oturan ekeni. Şey edip prosmotry konkretne gidýär-de. Jemi 3 aýyň içinde 5 milyon prosmotr boldy. Häzirki wagt eçellik. Häzirki wagt ýem şo videony YouTube'a zagruzid edenime 10 kay boldy, şo 1 ýyl. Tegelek
14 milyon prosmotr, başta 15 milyon yetip gelýär şol. Ya tuwulama görýär. Erkim diýjek kan. Men masalan şey tanadım. Tuwulama hem surat çekýär, aýdymlanan dikler. Tuwulama talantlar gepleşiginde hakyky diýjek koyan talant. Şu ýanky videony goýdyň ha. 14 milyon. Şoň özi sana bir teňmen habarlaşyp gördümi? Ya kommentariýa bir zat diýip belläp gördümi? Ýok, ýöne şoýdyň diýjek wa oňam şoýdyň ýagny Bella Porsche diýip näme ady Bella Porsche da fan page, fanlar sahypasy Instagramyny şol alyp podelits etdi ýöne. Şey koydu. Onu получается men kirimçe ödem gördüm käýden. Ödem gördüm. Da men polibom gördüm käýden. Sebäbi ol YouTube'da da TikTok'da da prosmotrlary köp boldy da o video. Mene diýjek zadım berkella. Ene hormatly dostlar, watandaşlar, hanımlar we janaplar. Görüşüňiz ýaly. Kimde kim ýanky belli YouTube blogger bolasy gelmese, ýanky zatlar edil. Näçe video, 8 videony birden ýüklemek. Azim, aýdaly. Durmuşdan metan bir soraw berjek. Bersem bolar ha? Elbetde. Durmuşda iň gynanýan zadyň näme? Durmuşda iň gynanýan zadym. Şu soraňa jogap berin, ýöne izinden şu soragy ulatmasaň ýöne. Şu durmuşda bar men ýaman köp wagtymy gerekdäl adamlara wagtymy ýitiripdirim. Näme şoňa gynanýan men. Gysgaça hem de düşünükli. O ýadyma köp güç berdi men düşünür. Näme bardy diýenimi. Ene meselem aýdaly. Daşary ýurt ýyldızlary, aýdymçylar ýa-da rapperlaryň içinde haýsy bilen duet etmek islerdim. The Game hem de Eminem gurrunsyz. Şolan kisilenem. Kiçilikden şolary dinleýän, şu wagdam dinleýän. Inni şumat gözüňe getir. Eminem sana ýa-da. Şolat gözüňe getir ýa-da daşary ýalňyz gemi ýa-da diýeli. Ikisinden biri sana ýazdy. Azim Gowmya daýlan. Ne töwlemen geçýär, onu bilýäňiz-de. O ne diýjek bolam? Şo sana gözüňe getir, prosta mik 1 minutda gözüňe getir. Sana duet edilýse. Inni sen şoňa nälik garardyň? Nälik duýgular bar? Bärde başgaça hiç kili garar ýalykdy, конечно, duet edersiň de. Şo duet etmek üçin men hemme я бы orçça diýen, я бы к этому приложил бы все усилия, чтобы это сделать. Чтобы это сделать. Sebäbi olar живая legendalar da şo rap sunudyň içinde. Eger de menne şolar bilen öz sesimi, olan ses bilen bir aýdymda bileleşdirmäne mümkinçiligim bar bolsa, hatda azajyk mümkinçiligim bar bolsa, men şol mümkinçiligimden peýdalanardım. Peýdalanardyň. Elbetde olur ýa-da şans bolsa hiç bir adam elden gidirlemezmi gaýdy? Ýok, rap aýtmaýan adamam gidirmezmi käýjanynda. Mümkinçe. Doğru. Kime bir hödürlemesede? O kime hödürlemesede? Azim. Inni ştaýda tuwulamy surat geçliğinde, aýdymyňda tuwulamy muşdoklaryň var. Her kim ol muşdoklar bol ýa-da söýüp, kartinalaryny söýüp görýänmi, ýa-da aýdymlaryny söýüp dinleýänmi? Sen şolara näme maslahat bererdin? Ýekece hem de gysgaçyk maslahat. Hakyky ýaşaň. Hakyky ýaşaň, hakyky bolun hem de ştaýda da как раз mümkinçilik var. Şu mümkinçilik bilen peýdalanyp hem ähli muşdoklanmada sag bolsun aýdasyň mele, şu meni gollaýanlar üçin hem internetde ýazýan zatlaryny okaýan, görýän, şu meni gollaýanyňyz üçin köp sag bolun, aýdymlamam dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Nesip bolsa siziň anamlaryňyzam ödärnip nesip eden umid edýän. Şunu gulenem Azim, gepleşime gireňiz üçin köp sag bol. İşeňde üstünlük sana da arzu etýän näme diýär? Täze suratlaryň bilen, täze aýdymlaryň bilen garaşýar, diňe täzelik, diňe ösmeli. Şunu gulenem hormatly dostlar, hanymlar we janaplar, Mekan Show talantlar gepleşiniň 3-nji bölümini tutarýan.